yaylasında geçirilen davaranyň bilint uwazly aýdyn tazara utgoşmagy, köpçülikliň bagna hallaryny ekmek boýunça ýaýbanlandyran ähgalyk ýuwarynyň ähmetini has artdyrdy. Aýratynda türkmen topragynyň güzel künjekleriniň birinde bahar patlanyň hoştap howasy bilen ajaýyp tazaşygy emele getiren köpegüşli owazlar davara gatnaşylaryň ruhyny göterdi. Ajaýyp owazlar bahar bayramçylarynyň ýöz bolşy sowgadyny gürlek. Ol ýözüniň şuňur manysy hemde ajaýyp owazy bilen kalplary nur çaýdy. Munyň özi insan ruhyny göterýän tungut eseriniň zatlaýjy güýçini alamatlandyryp, güzel ýaýlada ýaýbanlandyrylan asylly çäräniň dabarasyny hasam bilende göterdi.